Ýüregiň böküp dur dünýä sygaňok, Sähel zada gülen 18 ýaşyň. Uly dünýä bir garaýşa degenok, Wah, özgesi ýanan on sekiz ýaşym. Duýmandyryn, neneň-niçik geçenin, Bir toýlarda tans oýnap serden geçenim. Şol gözeliň gözlerine gaçanym, Girdaba gark bolan on sekiz ýaşym. Çolaşasym geldi dilber näzine, Sataşasym geldi söýen gyzyňa, Biygtyýar düşdüň gitdiň yzyna, Ýatlamadan gelen 18 ýaşym. Göz astyndan ogryn-ogryn bakmalar, Wada berýär, wagty bilen çykmaýar. Gije aý yşkyna şöwür çekmeler, Bar wagtymy alan on sekiz ýaşym. Ähli ahmyr armanlarymy alardyň. Indi näme etjegimi bilerdim. Şu diläniňe bitse ýatyp dilärdim, Ýeke gezek dolan on sekiz ýaşym. Diýdi şahyr, gury hyýal haýyşym. Ýyllar gulagyňa çakdy çawuşym. Şindiki ýaşlardan ýalňyz haýyşym, Gadyryny biliň 18 ýaşyň. Ömri ýoldaşy. Gör nähili gözel eken özüňe Ömre ýoldaş gözläp ýören çaglaryň. Hat ýazarsyň göwün söýen gyzyňa Duşuşarsyň arasynda baglaryň. Şol mahallar kän bir pikir etmersiň, Öňde uzap ýatan uly durmuşy, Saňa hem işdädir onuň görnüşi, Saňa hem ukudyr onuň durmuşy. Sende ýaranjaňlyk keseli dörär. Sende gabanjaňlyk keseli dörär. Hatda ýalançylyk keselem dörär. Garaz, çagalykda bilmeýän zadyň Çözülmesi kyn bir mesele dörär. Onsoň bu mesele çözüler birden, Ünji-aladadan yrak bolarsyň. Zagsa bararsyň, gutlarlar seni, Ynha şeýdip bir gün brak bolarsyň. Onsoň öý hakynda, öý goşy hakda, Çyndan pikir etýän ýigit bolarsyň. Öňler ýalňyz ýaşan bolsaň dünýäde, Indi sen dünýäde jübüt bolarsyň. Onsoň sanyň artar jübüt-jübütden. Sen gyşam bolarsyň, ýazam bolarsyň. Saýlanyp kakabaş ýigitligiňden, Sakgally, sarmykly adam bolarsyň. Şonda ýanyňdadyr ömür ýoldaşyň, Eýjejik çagalar müner gerdeniňe. Diňe öz çagaň däl, çagalar hakda Oýlanar ýörersiň her gün, her demde. Çagalar dünýäsi üýşüp daşyňa, Dünýäň aladasyn salar başyňa. Halyl Kulyýew. Aýdan Azat Aganyýazow.